16 ýanwarda juma namazynyň soň Aşgabatdakylar köşke, welaýetdakylarym welaýet häkimliklerine üýşmeli çağırış edildi. Hemmäňe çağırýan goşuluň adalat talap edeliň, Türkmenistanda adalat ýok watandaşlar. Hiç bolmaka adalat talap edeliň. Men şu ýerde aýratynam esasan öz marlymda ýüzlenmek isleýän eýil marlylar. Sizleriň adyňyza çürükler, ýaňa kynna orta ýapylýan marly, mata ýalak ýüzlenmeler, kirli şyltyklar atyldy. Gelin watandaşlar, şolara şu jogaby bereliň. Biz şonuň däldigini, bular şondan bäri ne ötünç videosunu çekdiler, ne ötünç soradylar, ne düşündürüş berdiler. Görşüňe diýýärler, tutuş bir welaýata dil uzadyp bilýärler, ertir, nämeler etmezler. Ona möhürüňiz gözüňe getirin. Mar halky Sultan Sanjaryň ýatan ýeri Bayramaly Selçuklu imperiýasynyň iň soňky şahsy bolan Sultan Sanjaryň ýatan ýeri mukaddes topraklar. Gelin watandaşlar, biz Selçuklu imperiýasynyň agtyklardygymy ýene bir tapar öz içimizdäki hainlara, dönüklere, düşmanlara garşy görkezeliň. Köp sag bolun, sağlyk bolun.